ki pelvan guruleme pelvan kalmaz gurulemeli. Ya başka bir guruleme maralam şoň ýaly ki pelvan gurulemeli ya döwran gurulemeli. Ýalňyşdyň maralır diýip. Yok. Has düýpli çuň düşünülýän adamlar bar. Ben olan pikir meni ya beri oturuyorum. Senin pikirine kadar Indi maral durduýba. Senin pikirine. Men öz kardeşleme berýän. Bu diýmegem Bilimmi? Bilemok. senin näme diýän? Men öz kardeşleriň pikirini diňlätim gelýär birinji bilen. Maral durduýba. Senin pikirine. Elwana ber. Atmadım onu pikirine. Aydym da Galipa. Men pikirim soň aýtjak. Yok. Akym madra soň aýtmaly. Ya, hakkı vardır ýöne bir. Men utta bermelim şu jogaby. Bir ovan molalar tüýürek olacak olanlar okay diye pas ýerşi otyrdyňyz biraz şu taýlanlar öýt pikiriňiz gön çykyp aýdyňyz jura adam alyp möňüne çykyp beren adam ha. Irsemcan näme diýen? Alipalar aýdaýyn siz. Aral Galipa siz aýçakmy ya? Rüstem aýdarym. Siz aýdaýyn onu. Rüstem aýdaýyn. Pas näme diýäňiz? Siziň gözüňiz anamyňyz ýok bolsa onu tal siziň pikiriňiz diňleme üçin görýär şo gepleşil. Sizden bir pas ber. Ondan biri gowdiýa, pelwan gowdiýa boldy. Maralam gowy, döwranam gowdiýa. Tuva ortmadan indi var maňa karşylyk wize oýuradymmy? Hani senin erkekliňiz tuvarlar, işemi işe gowuladym. Karamyr, kime jokmen. Türkmenin ýaşurdy, yekime jok. Işemi geýler biri öňde çykybildiňizmi? Sen ýejem adamdy, bajyňy men adamym, şunnuňmy? Men yekime jok. Yeke hereket edýän gandor. Onlar mara diçke manadım çıkarıp ortamızda koyya. Bağışlardınız. O çağları kıra ayırın. Eşittin mi? Diçke manadım çıkarıp ortamızda koyya. Çorttu. Men yine barca şu sözümü cevap verdirmedim. Bir kelim dölü olmadığım. Şu sözümü cevap verdirmedim. Bir kelim dölü olmadığım. Şunu yaptan çıkarmam. Şimdi ben elim sen yakanda o. Kuy pilot haram vardı. Tunmuy. Men gözüme seyredýär men güjükler deli bir tuğradı ya. Siz pikir etdiňiz, liňa otaydy, siz butaýdy. Ejem yetlep yere zokor. Kimin Türkmenistanyň ýaşursunyň Murat Bölüdüň kimdigini ondan tanardyňyz. Ýalňyş informasiýa berme, dogry urla. Yekejemin şiwijan dolgor, soňuna selle. Ondan geçire. Bol oraglyda da görýän ha, şular ýany bir normal zat aýdylandy. Şon diňläsin gelen o. Näme üçin diňläsin gelen o? Sebäbi ödüňe ýokanokda. Oglanlar, häli oglanlaryň bir maňa wizoklaýada, Yusuf abi şulara bir zat diýip beräýdi. Size bara bir çykyp dur diýmellämi? Size bir çen bollo, bir size dur diýmeli. PK diýip bu näme o? Bir aýalyňyz, erkeňiz, Hudaý saklasyn. Biz türkmen o, türkmeniň ganyny göterýär. Bir ahlak, medeniýet, bir tertip düzgün diýen bir zat bar. Hiç mi sizde vicdan yok, hiç mi sizde ar yok, namus yok. Namusyňyzy elden giderdiňiz o, beş köp diýip, pul tapdyrar, pul elmidama da tapdyrar. Ýöne pul üçin namusyňy, aryňy satylmaýar, ahlagyňy elden berilmeýär. Haýwan bolup ya it bolup, pişik bolup, hawlanyň, mewlanyň ondan geçdik o, öz namusyňyzy ýere döküp başladyňyz bäşmand üçin. Oglanlar çykarypdyr, ol gün düýün çykdyňymdan, o bir gyz men 100% näme diýip bilýärmi, dilime alasym gelen okşalar ýany sözi. Oglarama diýsen türkmen öwliýada, sen ors öwliýadan zaýlamaly. Bärde öwliýalyk, mesele öwliýalykda da, mesele sizin ahlagyňyzy, mesele sizin adamçylygyňyzy. Indi bollo bir azasyk bar, şu zatlar bar da, bir köpçülik ýerlerde, çäre ýerlerde näme bilen, şu zatlara bir seredilmese, hiç ile başyna gitdiňiz o hemmäňizle bir azasyk ödüňizi saklajak bolun, ödüňizi gorajak bolun. Gelecekte sizin sağlaňyz, agtyklaryňyz, soğuluklaryňyz, bu zatlar bir döwreçellädir. Awa 5 ýyldan 10 ýyldan şu zatyň bir soňy bardyr. Ondan soň bu zatlar bilýärmi, wiza, zapse diýenler, bir giden nemeler bilýärmi, bir wagtdan sizin ýank eden hereketleriňiz öňüňizde çykar. Sizin ýüzüňizde basylanda siz nädip şu derejede ýaşap biljek şu zatlar soň göreňizden soň. Mene size bara telpek goýýan. Bu zada bara bir näme bilen keselmiýär, näme bu zat? Düşünýärmi? Birazcık özüňize gelin, no, bollo özüňize gelin. Oglanlar özüňize gelin, gyýdylar. Pul üçin bilýärmi? Her zat etmäň pul üçin. Pul elin kirdir. Pul gazanarsyň, ýöne namus gazanarmaz. Dawaýyny geçire.
Oğlum, baksana. Evet. Ben öz pikrimde tuttum yanlışmaşa pikrim sizinle paylaşasım öyle. Dine bizde olup bile soda. Dine bizde olup bile. Bizde. Ben bir yerine qarda edeyim. Vaktin geçmeye gülen. Vermeli vakti geçeceğim. Veren yok. Sonra men zan edeyim onu. Şeyle. Pul bir gayradı da berad yanına. Onun falan aladan mı? Bana pul zağa gerek koptu diyanına. Sonra da men öz özüm pikirleneyim. Men öz pulumu alacak olup men onu düşündürüyen ne için men pulum bana gerekli düşündürüyen o. Hayran adamın. Men onu düşündürüyen şey diyen. Bana pulum falan için gerek. Hayrat et. Beraga yoksa hayran yan zam ettim da yerine berat ettim. Şeyle gerek koptu şey. Ya vaktinden geçti de hem geçti de vaktinden geçti hem şairinden geçti. Vermeli vaktinden geçti hem. Ama ben zan ettim de. Öyle son fikir etti yani. Men algıyımı alacak olup men onu yağdayı düşündürüyen. Ne için? Men pulum bana gerek. Yok. Ben onu koymak ettim vaktinde. O da vaktinde beren ok. Onun şey hayst etmen öyle bera. Şeyle aladı ama erti bir ürün özüme gerek koptu. Onun boyu bir düşündürdüm şu onu. Yani elaştı. Ak bilmedim işte. Hiç de ak bilmedim iyiydi. Onu da. Onun senin kimden algıdarlarınızla bağlısa paylaşın şeyi öyle. Paylaşın. Vaktinden şehrinden geçiyorum olsa. Ak bilmeyen olsanız paylaşın belki yağda düşünüp verir. Yiyeceğim paylaşın ne olur. Dinle biz de paylaşalım. Yaman kän gavat telemur da ara. Şu dost diyişen ol, birek sokup börendir. Dost diyen olup bireğin arkasından ihanet edip börendir. Dost diyen oluşup bireğin in yakınına göz diken oluşup. Ben size burada ayadayım. Belki de şu videodan artık mühim bir video koymayanım. Onun için şu videonu doğru dinle, sahnayı da faydalıysa men bilemem. Moşbit Allah özüm onu tağdan koy. Yani şunu bileyen, dost diyenler, bak gocu dinle, dost diyenler size iki taraftan, iki türlü taraftan yakınlaşabiliyor. Birincisi, öz dünyevi tarafından, öz vidasından, öz çıkarlarından, öz menfaatinden. Bu bir. İkincisi Allah için. Yani İslam profilinin içinde Allah için yakınlaşmak. Nereden bilip koyla? Yalan dost, çın dost, hayır tarafta bilip koyla. Neyse aydayım mı? Dostun seni nirik çağıran olsa, şunu üstü, palübom açık görüyor. Şunduruluyam, palübom açık görüyor. Mesele yok, hiç ile yok. Mesele yok, palübom açık görüyor. Seni eğer ki dünyevi zatlara çağıran olsa, yani diyecek kolanım haramçılığa çağıran olsa. Eğer ki gel kumar oynayalım, gel zina edelim, gel kart oynayalım ya kart dediğimin ne yapışım? Pullu kart. Gel ya yeni var edelim. Opşum seni cumalardan, namazlardan alıp koyan yeri olsa kaç. Başka diyecek zaten. Belli. Başka diyecek zaten. Kaç. Hiç iyi işlemeyecek. Kaç. Ayte Erzan, sana şu öyde bol geçen hatta ayıp veren dost. Nüçünden de öyle var ya na. Aynı ömrak öğlenmek koyunca. Mesela sılıda. Afan. Öyle var ya noluyun ezem bilen kakam otur. İbarayan yanlarına oyun ezem ait ya. Oğlum diye öğlen diye. Kakam ait ya. Bir gün siz diye de. Öğlen. Tamam bol ya oğlun ya da. Şey diye ben diye skaftan ya. Dara akkayda da oğlum diye. Afan ben düşünüyorum bak bana kakam saçam yok la. Oğlun. O zaman daraya kelip beren, o zaman ertesi gün barayan
Yine de şuna mesela açılan ağrı otursa Ecem aytdı. Oğlum diye öýlen diye. Kakam aytdı öýlen oğlum öýlen niye şkaftan dara gaqqaytdy. O da yine kelip beren dara goýun. Odan ne buun bardım öýe bolýan. Aynı men düşünem mokda bir kakamın bir goldasa menem öýlenjek de bilýän brat. Odan ay sapsym gahar meli de Ecem aytdy öýlen niye kakamın goýuny öýlen tamam bolýar oğlum diye odan şkaftan dara geldi doýun. Menem aytdym dara galym kaka diýdim. Yo ne diýdim dara gelip yıktın da diýdim saçyňa ma ýok diýdim. Näme üçin dara soraýan diýdim ben. Oğlum diýdi. Öýlenme diýjek bolýan idi. Ejen ýanyna ne etip diýin idi. Öýlenseň dara mana saçyň bolmaýar. Daraň gadyrna bilýän diýdi. Şeýle bolýam kara öýlenseň. Eşe o iferiyan oýar mı? Bollu ay bollu.